Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam ummatyny sizi bizi irşad edip aýdýar. Ýola salyp aýtýar. Hany kullu ma'rufin sadaka. Ve inne minel ma'rufi en telqa ahake bi vecihin talq. Ve en tufriga min delvike fi ina'i ahik. Hemme gowy zatlar sadakaňdyr diýipdir. Saçagyň başynda otyň, bir musulman myhman gelýär. Eý, şuňa bir käse çaý guýaýyn diýip, käsesine çaý guýýaň, senden sadaka. Çaý seňki däl-ha, toýuň eýesiniňki. Sen-de bir myhman. Eý, şuňa bir käse çaý guýaýyn diýýäň. Ýa şu duran üzümi, ýa bir zady, bir süýjini öňüne üýşürýäň, ine sadaka pygamberimiz aýdypdyr. Ýa bir gabyna kündügine suw guýup berýäň. Ýa naharyň başynda, sadakaň başynda bakal liwanyna suw guýup berýäň. Içerim suwuny özüň guýup berýäň. Şular sadaka diýipdir. Jemaat şular pygamberimiziň aýdan sözleri. Tekuffu şerreke anin nas fe inneha sadakatun minke ala nefsike. Üýşmelikde birini ýamanlap durlar. Bija şondan töhmet ýa gybat edip durlar. Eý men şu barada keplemäýin ni ýüregiňe al, şu-da sadaka diýipdir. Hiç bir gowy iş edeňok-ha. Ýöne özüňden şeri, özüňden biderekligi-de saklaýaň, şu-da sadaka diýipdir. Ýagny şyňdy kyýamat meýdanynda saňa padaşy bar, sogaby bar. Gowy derman saňa şuň nury barda. Eliňden tutýar daşylarda bir gün. Indi bir de pygambarymyzyň aýdan sözi. Bu gürrüňler derman bir zeýilleri, pikirleri, aňlary açar ýanak deslabyndan aýtdym. Tä bi beýik adamyň Hazreti Sa'dyň gürrüňiniň öňünden bir zeýni pikirleri açýan gürrüň bolsun diýip. Geleýliň beýik sahaba, jennet bilen buşlanan sahaba Abu Wakgasyň ogly Hazreti Sa'dyň gürrüňine. Ozal Sire-i Nebewide Pygamberimiziň ýaşaýşyny aýdamda-da bu gürrüň geçdi. Ýöne bu mahal Hazreti Sa'dyň öz gürrüňi bolansoň, ýene hyzmatyňyza ýetireýin. Enemiz Hazreti Aýşa aýdýar. Enemiz Hezreti Aýşa aýdýar. Erika Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem zate leýle fekale Leyte raculen salihan min ashabi yahrusuni el-leýle Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam meniň ýanymdady diýä enemiz Hezreti Aýşa. Medine-i Münewweräge gelen günlerinde. Ohm Pygamberimiz uka gidip bilmedi diýe. Ohm aýtdy Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam, Heý, şu mahal bir gowy adam, daýaw adam, batyr adam sahabalamyň biri şu gapymyň agzynda öýümiň töwereginde sakçy bolup, menden habardar bolup, nigahbany edip, garawulçylyk edip, öýümiň daşynda aýlansa, sen ýa Resulallah rahat ýatybe diýse-da diýdi diýe. Oňa çeli we semi'na sawta salah bir gylyç, bir şemşir gylyjyň sesini eşitdik diýýär. Gynyndan çykaryp, mübärek öýümiziň ýakynyna geldi. We Nebi Ekrem aleýhissalam aýtdy, Kim bolýaň diýdi. Onda aýtdy, Men Sa'd bolýan diýdi. Abu Wakkasyň ogly Sa'd men diýipdir. Nebi Ekrem aleýhissalam aýdypdyr, Eý Sa'd, gijäň içinde näme diýip geldiň diýipdir. Onda ol aýdypdyr, Waka fi nefsi hawfun ala Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem feji'tu ahrusu. Eý, Medine-i Münewweräge Nebi-i Ekremiň täze gelen gülleri bir ýerden bir ýerden bir duşman üstüne gelamasyn diýip, bir ýüregime howp düşdi, gorky düşdi. Geldim ýa Resulullah otagyň daşyndan aýlanyp duraryn sen rahat ýat diýipdir. Fedaa lehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünýä we ahyretine haýyr doga edipdir. Enemiz Hezreti Aýşa näme diýýär? Oňa çeli Nebi Ekrem aleyhisselam gördüm, görsem mübärek horruk çekip uka gidipdir. Mübärek hurruk çekip uka gidipdir diýýär. Uky sese türkmen hurruk çekdi diýýär. Uky sesini eşitdim, ýadawmyş. Nebi Ekrem aleýhissalam derrew oňa çenli uka gitdi diýýär. Muňa diýýärler, ýüregi aklyk kimden çürim? Nebi Ekremden çürim. Muňa diýýärler, namyskeşlik. Muňa diýýärler, namyskeşlik. Ýürek gaýrat. Bir wagtlarda, bir fursetlerde sogap iş etmeden çürim pursatlary, wagtlary elden bermesizlik. Adam kän, aý başga-da sahaba adam kän diýip güýmenmesizlik. Wagtlary, pursatlary elden bermesizlik her ýagdaýda bolsun. We honça ýüreginiň akdygy, honça hakly giň bolup, ýüreginiň giň akdygy. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam bir gün sahabalar bilen oturanmyş. Ýuwaşlykdan gürrüň, ýaňky mukaddemaň gürrüňine girip barýas. Yedhulu aleykum min hadal babi rajulun min ahlil jannah. Bir riwayatda min hadal fajj. Kän adam bolup otyrdyk diýe. Oňam Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam aýtdy, Eý sahabalarym! Ine şu deräň içinden çykyp gelýän jennetli bir adam diýipdir. Jenneti adam şu gelýän diýipdir. Häzir hiç kim girenaka, ine girjekde. Ine şu gapdan girip geljek adam bir jenneti adam diýipdir. Feleýse minna ahadun illa we huwe ýetemenna en ýekune min ehli beýti. Eý, kim kamşy gelýän, belkem dädem bolsun, belkem doganym bolsun, belkem dostum bolsun, belkem oglum bolsun, her kim içinden şeý diýdi. Oňa çenli Hazreti Sa'd girip gaýtdy diýdi. Ah, Hazreti Sa'dmyş diýdik diýdi. Ine şu gelýän jenneti adam diýipdir. Nebi Ekrem jennet bilen buşlapdyr. Bu gürrüňiň kämilrägini diňläň. Hazreti Enes Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselamyň ýaşajyk oglan hytmatkary. Sahabalar bilen otyrdyk diýýär. Üýşüp otyrdyk. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam gürrüňini kesakana aýtdy. Ýatlu'ul an aleýkum rajulun min ehlil jenneh Indi içdi-içgin ýalpyldap jenneti bir adam girip gaýtjak diýipdir. Hemmämiz gözleşdik. Fattala'a Sa'd tantuf lihiyetuhu min wudu'i kad allaka na'leyh bi yedihi şimal. Gözleşdik, kim gelerkam diýdik. Oňa çeli Hazreti Sa'd ýalpyldap geldi. Dähret kylyp gelýänmiş. Sakgalyndan suw damypdy. Iki köwşünde çep eline alypdyr. Aýak ýalaňaç şa girip gaýtdy diýipdir. Çägelik, gumluk, arassa ýer-de. Sakgalyndan suw damyp gelýär. Heýdip gelýär diýipdir. Iki köwşüni çep eli bilen alyp gelýär diýipdir. Hemmämiz heýran galdyk, bu gürrüň galdy diýen. Ertir üýşmelek boldy ýene otyrdyk diýen. We içimizde Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam bardy diýen. Oňam Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýny düýnki ýaly aýtdy. Eý sahabalarym! Ine ýalpyldap geljek jenneti bir adamyň biri. Oňa çenli Hazreti Sa'd geldi. Iki köwşüni çep eline alyp, sakgalyndan-da suw damyp, heli ýetişmän geldi diýipdir. Bu gürrüň ýene galdy. Üçülenji gün boldy. Üýşüp otyrdyk we Nebi Ekrem aleýhissalam-da aramyzda bardy. Ýene eýni öňki ýaly aýtdy, Eý, sahabalarym! Ine ýalpyldap gelýän jenneti şul adam diýipdir. Ýene dähret kylyp, suw damyp geldi, iki köwşi-de çep eline girip gaýtdy diýipdir. Emma indi jawan sahabalaryň biri men muň delilini biljek, ýetik boljak, işdä Hazreti Sa'dyň yzyna düşüp gidip niçe gün myhmany boljak diýip ýüregine alypdyr. Şuň etýän bir sogap işleri nämekam, gön soranymdan bir gözüm menen karap göreýin diýipdir-de. Yzyna düşüp. Eşidip gitdim öýüne barýança. Oňam baramda aýtdym, Lahaýtu abi fe in ra'aýte an tu'wini ileýk. Oňam men aýtdym, Eý Sa'd, men-ä kän öýümiz bilen oňşamak şugüllüm, bir iki-üç gün myhman alsaň meni diýdim. Onda Hazreti Sa'd aýtdy, Geliber öýümde boluber ýüregiň açylýança diýdi. Men öýünde myhman boldum. Agşam daň atýança dogry ýatabilmedim. Zol şi bile bir otagda ýatdyk. Hazreti Sa'd bilen ýaňky jawan sahaba.